Tamam. Yes. Baylar sürüyemiş iki bir asırı, öldüğünle den görgün garip kasırı. Soňam yatmalı yerin kara topraktır, o dünyada kime derece den olacaktur. Näme ayırar yürek şıramy, diýerler gul bolar işten gelle gıramy. Günäldeme dostum gaharını içeni, sileýän ýagdaýyma düşünüp geçýäni. Seter sensin giň elimi, düzüver Allah'ım niyet bellimi. Gelin wefaly bolsun öz ärini, jelep düzülme dolanır öňki kärini. Ecedir köňli kim işe ýaz eden, eger ýalňyşym bolsam başta däl eden. Kewir doýup bolarmy ece däl eden, görjegi horlukdyr enatany ýad eder. Edýär tamam, edýän dowam, sevdim dost men yüregim sowam. Döneyim sana çağılawam, mikroyona ulaşsamam kastavot nam buwan arkada dawol. Keriyetime deftere şifa ol, mende Lukman hekime. Bütünlük zat yok, ölüm gelir kerkime. Adamın yüreğine seretme görküne. Gezeyin erkime erkedip, zenalar satmasın bedene nırh edip. Defame olmaz mı? Balık uçarı yürekte kolpun tapılmaz mı açarı?